Türkmenistanda soňky bir näçe ay bäri ýetileşip dowam edýän ýanygy çykytçylygynyň arasynda Aşgabatda dizeliň bahasy näresmi görnüşde gymmatlady. Paýtagtyň ýanygy goýujy beketlerinde sürüjiler bu awtomobil ýanygyny uzalkysyndan 60 göterim gymmada satyn almaly bolýarlar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 21 noýabrda paýtagtdan maglumat berdi. Dizel geçen hepdäniň şenbe gününden başlap, ýagny 16 noýabrda näresmi görnüşde gymmatlady. Beketlerde onuň 1 litriniň bahasynyň henizde 1 manatdan satylýandygy görkezilýär. Ýöne bekediň işgärleri sürüjilere ony 1 manat 60 teňeden goýjakdygyny öňünden duýdurýarlar. Dip Aşgabatly sürüji anonimlik şertinde gurrun berdi. Bu ýagdaýa paýtagtyň tas ähli künjegindäki şolsanda Oguzhan köçesi bilen Türkmenbaşy şaýolunyň çatyrynyň golaýyndaky, Daşkent Seliýahynyň golaýyndaky we Hoja Ahmet Ýasowy köçesindäki ýanygy goýujy beketlerde synlasa bolýar. Beketleriň işgärleri dizeliň gymmat bahadan satylmagynyň sebäbini ýanygyň bahasyny gymmatlatmak barada prezidenti teklipnamanyň iýerlendigi bilen düşündirýärler. Yakın wagtda prezidentiň bu baradaky kanuny gol çekip ýanygy sarp edijilere aýan etmegine garaşylýar. Şoňa çenli näresmi görnüşde gymmat bahadan satylýar. Dip Aşgabatly sürüji beket işgäriniň aýdan sözlerini titirleýär. Häzirki wagtda paýtagtyň ýanygy goýujy beketlerinde diňe dilden aýdylýan näresmi bahany tölemäge razy bolan sürüjilere dizel ýanygy goýulyp berilýär. Kanuny ýydarlap adalet isläp öz hukuklaryny talap etjek bolýan sürüjilere ýanygy gutordy, bolan wagty gelersiňiz diýip dizel goýmakdan ýüze görýärler diýip başga bir sürüji anonimlik şertinde gurrun berdi. Sürüjileriň ençemesi ýurt ýolbaşçylarynyň şolsanda prokuratura resmileriniň bu ýagdaýlardan habarlydygyna ynanýar. Sebebi paýtagtyň ähli künjeginde dowam edýän bu giň gerimli bir kanun hereketleriň garşysyna hiç hili çäre görülmeýär. Häkimetler ýanygy resmi derejede gymmatlatmak üçin öňünden halky taýýarlaýar. Olar halky bu pikire öwrenişdirenden soň onuň bahasyny gymmatlatmakdan howatyrlanmaýarlar. Dip paýtagtly sürüjiler öz nägileligini beýan edýärler. Azatlyk bu ýagdaýlar barada Türkmen Nebit Önümleri kärhanasyndan we onuň Aşgabatdaky edarasyndan tesbir alyp bilmedi. Ýanygy önümleriniň ençeme görnüşini öndürýän we onu daşary ýurtlara eksport edýän Nebit Tewaý Türkmenistanda soňky aýlarda awtomobil ýanygynyň gytçylygy ýetileşdi. Ýanygy käte dolu satuwdan aýryldy. Satylan wagtynda ören çäkli mukdarda goýberildi we bir näçe kilometre çenli uzayan uly nobatlar döredi. Ýurdun käbir sebitlerinde awtolow ýanygynyň üstünde beket işgärleri bilen sürüjileriň arasynda ýakalaşyk hem boldy. Ýanygy gytçylygy jemgyýetçilik transportynyň işine, taksileriň el ýeterliligine, owa hojalyk işlerine yaramaz täsir ýetirdi. Gytçylygyň fonunda iýmit önümleri hem gymmatlady. Türkmen hökümeti ýiti ýanygy gytçylygy we munyň bilen bagly ýyzyna döreýän ýagdaýlar barada açaçan düşündürüş bermeýär. Şol bir wagtda şu ýylyň ilkinji 10 aýynda alınıp barlan işleriň jemlerine bagışlanan hökümet maslahatynda ýeni ösüş sanlary getirildi. 8 noýabrda geçirilen maslahatda degişli döwürde Türkmen Nebit döwlet konserniniň Nebit çykarmak boýunça meýilnamasynyň 102,4 göterim ýerine ýetirilendigi habar berildi. İnternet turgumyna kumar oýunlary türkmenleriň arasyna has köp meşgurlyk gazanyp başlady. Bir topar ýaşlar, uly ýaşly adamlar bu oýunlarda müňlerçe manat pullaryny ýitirip maşgalalar agyrdyýana galýar. Azatlyk radiosynyň Marwalatyna habarçysy bu sebäpde ilan tarasyna meşgurlyk gazanyp başlan virtual mailler barada habar berýär. Ýöne bu oýunlary diňe internet bilen ýa-da diňe ýaşlar bilen çäklenmeýär. Habarçymyz uly adamlaryň arasyna hem pully oýunlara bolan gyzyklanmalaryň artýanyny aýdýar. Bellemeli ýer bu hile enlikler esasan gorply hojuluklarda has köp göze ilýär. Ýöne köý adamlaryň, ýaş raýatlaryň arasynda hem şeýle gyzyklanmalar bar. Mektep okuwçylary galp hasaplaryň üstü bilen internet arkaly futbol ýarışlaryny, kumar oýunlaryny uly meçhörlerde pul goýýar. Diýip bir marly ýaşaýjy aýdýar. Pully adamlaryň çağalary 10 miňläp pul goýup kumar oýnaýarlar. Diýip ol sözüniň üstüne ýetirýär. Mektep okuwçylarynyň arasyna internetde bar bolan beýleki oýun platformalaryna da has köp çykdyjy edilýän halatlar bolýar. Okuwçy ýaşlar PUBG ýagny näwelli oýunçynyň söwüş meýdany atly oýun platformasyna meselem 1000 manat meşburuna pul töläp hasap satyn alýarlar. Mektep ýaşynaky ýetkinjekleriň arasyna öýlerinden pul gurlap kumar oýunlaryna pul goýýan okuwçylar bar.
At çapışıklara, futbol yarışlarına ya da mühim tutuşuklara internet arkalı pul koyup pullarını yitiriyen adamlar azal deyip yerli yaşayıcılar aydiyar. Maglumat üçün aydılsa Türkmenistan'ın hükümeti internet hulgumunu çeklendirmekte tanalıyar. Rayetlerin online hareketleri bir hakimiyet gödevçülüğünün aslında galiyar. Dini bir yaşlar değil, ulu yaşlı adamların arasında hem kumar oyunlarına pullarını yitiriyen adamlar var. Yönü olorun ağlavası yaş rayetlerden tapawutlukda internet arkalı değil, hakiki durmuşda öğülerinin den duşları bilen yürüytü jaylarda pullu kart oynap humarlandırıcı hareketlere baş koşýarlar. Habarçymyz bilen gurrundaş bolan ýaşlar ulu adamlar şeýlemeylerin mewjemegini häkimetler tarapyndan göz yumulýanyny aýdýarlar. Pullu kart oyunları hususy öýlerde oýnalýar. Bu zatlardan polisiýa işgärleri habarly. Ýöne olar şol hojalyklardan öz paýlaryny alyp bolýan zatlary göz yumýarlar. Diýip marly ýaşaýjy gurrun berdi. Ulu adamlaryň arasynda pullu kart oýnap maşgalalaryny dargadýan adamlar hem bar. Diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Türkmenistanyň humar oyunları ýürüýte kanunçylyk bilen düzgünleşdirilmeýär. Ýöne Türkmenistanyň administrativ hukuk bozulmalary hakkında kodeksi humarly oyunları oýnamagyň kadrlarynyň bozulmagy bilen bagly ýagdaýlara jerime töreglerini gödüňüne tutýar. Soňky wagtlarda ila tarasyna humar, bije, lotereýal oyunlar hem has giň ýaýbanlanyp başlady. Önüm öndürjiler has köp müşteri çekmek üçin bijeli utuşlary yglan edýärler. Geçen ay Azatlyk radiosynyň habarçysy Marynyň sowda kodlarynyň birini gazly suwlaryň sowdasy boýunça bijeli oyunlaryň yglan edilendigini habar berdi. Şonda suwlaryň gapagyna dürli utuşlar ýerleşdirilip, olaryň hataryna 10 sany Toyota Highlander awtobusanyň utuşa hödürlenmegi ila tarasyna garaşyk duýgulary mewjudupdy. 2 ýyl odal Marynyň sowda we dinjaliş merkezleriniň birini jorap sowdasy boýunça yglan edilen bijeli utuşlar ila tarasyna tas tolgunçowy getiripdi. Munyň ideýany häkimetler terekeçleri şeýle oýunlary gadagyn edipdi. Bulardan başga da ýurdun dürli sebitlerine wagtaly pul goýulyp itler ýa-da horozlar hem uruşdurulýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary bu hili humar oýunlary barada hem habar berýärler. Ýöne diňe bir itler ýa-da horozlar däl. Azatlyk radiosynyň habarçysy Awgust aýyna Lewawyň gijek klublarynyň birine uly mesferlerde pul bayraklarynyň goýulyp adamlaryň hem uruşdurulýanyny, düzgün uruşlaryň geçirilýändigini habar berdi. Azatlyk radiosy internet ulgamyna kumar oýunlarynyň ýaş okuwçylaryň arasyna meşgurlyk gazanmagy we munyň çağalaryň ruh saglygyna ýetirýän täsirleri barada bilim resmiýetleri bilen ýa-da ýerli hünärmenler bilen gepleşip bilmeýär. Şol bir wagtda bu ýagdaýlar boýunça ýerli häkimetlerden hem resmi tesir alyp bilmeýär. Türkmenistanyň käbir tewtlerine maşgala lukmanlarynyň döwlet dermanhanalaryna arzanyşa derişi dermanlary geçirmek finansyklary ýygjamlaşyp başlady. Azatlyk radiosynyň habarçysy Paýtagat Aşgabatda we Lewapol aýtyna şeýle tagallalaryň has giň ýaýbanlanýanyny habar berýär. Ýurt ýaşaýjylary bu tewtlerde maşgala lukmanlarynyň saglyk şikaýetleri bilen saglyk öýlerine ýüz tutýan çemgelen adamy döwlet dermanhanalaryna ähtiýaçlandyrşa girýän dermanlary köp-köpden ýazyp bermäge çalışýanlyklaryny aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan bir Aşgabatda ýaşaýjy ýaňýakyny öýdüne maşgala lukmany tarapyndan ýazyp berilen 5 sany resept kagyzyny görkezip bu kagyzlarda maslahat berilen dermanlaryň ählisiniň döwlet dermanhanalaryna 50 götürüm arzanydyş bilen satylýan dermanlar bolanyny aýtdy. Gayrat edin, ýokurdan buyruk şeýle. Sebäbini bilmeýäris, emma buyruk şeýle. Diýip Aşgabatda ýaşaýjy maşgala lukmanynyň öýdüne aýdan sözlerini getirýär. Saglyk pudagynak çeşmeler Lewapda we Aşgabatda ýerli ýaşaýjylary lukmanlaryň wagtaly tas zor bilen ýenýaly derman ýazmak tejribeleriniň hususan 12-nji noýabrdan bäri giňerme eýe bolýanyny aýdýarlar. Lukmanlar tarapyndan ýyly-ýylyna ýazylýan dermanlaryň bir umumlygy bar. Olar saglyk ähtiýaçlandyrmasy esasyna döwlet dermanhanalaryna tas ýarpy bahasyna satylýan dermanlar bolup durýar. Türkmenawatda bir ýaşaýjy çagat keselläp ýerli saglyk edaralarynyň birine ýüz tutupdyr. Ol hem Edil Aşgabatda ýaşaýjy ýaly öýdüne gerekmejek bir topar dermanyň ýazylyp berilendigini aýdýar. Çağamyň saglyk ýagdaýyny alada bildirip maşgala lukmanyma ýüz tutdum. Ol ilk menden sende strahowka ýagny saglyk ähtiýaçlandyrmasy barmy diýip sorady. Men hem ähtiýaçlandyryş bar diýenimden soň ol maňa we meniň çağama gereksiz dermanlary ýazyp berdi. Plan dermanhanadan barıp alarsyň. Berilýän wagty alyp goý gerek bolar. Diýip Türkmenawatda ýaşaýjy lukmanyň sözlerini getirýär. Bu öz tejribesini gurrun berýär. Bu waka Türkmenawat şäheriniň 4-nji saglyk öýüne bolup geçipdir. Maşgala lukmany şäheriň ýüpek egirjiler etrawyna bir dermanhanany maslahat beripdir. Azatlyk radiosy bu saglyk edaralarynyň hiç gaýsyndan resmi tesir alyp bilmeýär. Maşgala lukmanlarynyň zerur bolmadyk reseptleriň köp-köpden ýazylmagyny soragyna alýan adamlary haýwadatýan halatlary hem bolýar.
Menin idimde arakhorlukdan ejir çekýän bir adam nowata garaşyp duran ekeni. Sende maýyplyk strahowkasy bar. Men sana resept ýazyp berjek. Sen olary hökman baryp satyn alarsyň. Bolmasa meniň otogymda goh galmagal etdi diýip polisiýa arz ederin diýip Lukman meniň idimde nowata garaşýan adama aýtdy. Diýip Türkmenabadda saglyk öýüne şaýat bolan wakasyny gurrun berýär. Türkmenabad şäheriniň ýene bir ýaşaýjysy özüniň bir meňdeş tejribäni başdan geçirenligini gurrun berýär. Maňa da şolar ýaly reseptleri ýazyp berjek bolurlar. Emma men ruhsat bermedim. Hökümet dermanhanalaryna 50 götürüm arzanladyş bilen satylýan dermanlar hususy dermanhanalar bilen deňeşdirilenine has gymmat Diýip olay diýär. Saglyk pudugyna ýagtybarly bir çeşme şeýle tejribeleri ýurdun derman ammarlaryny möhleti geçip barýan dermanlaryň köpölmegi bilen düşündirýär. Türkmenistanyň Saglyk saklaýyş we Derman Senagaty ministrliginiň derman üpçünçülük ammarlaryna möhleti geçip barýan dermanlar köpölýär. Şolardan diýilmek üçin lukmanlary ýylyna resept ýazdyrýarlar. Diýip saglyk pudugyna çeşme anonimlik şertini Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Yerli ýaşaýjylar şeýle reseptlerin haýyş bilen käti mejbur ýazylýanyny aýdýarlar. Birazdan Azatlyk radiosynyň balkonyna habarçysy bu sebäpde möhleti geçen dermanlaryň saglyk işgärleriniň üstüne mejburi ýüklenýändigini habar berdi. Azatlyk radiosy maglumatlar boýunça Türkmenistanyň saglygy saklaýyş we derman senagaty ministrliginden resmi tesbir alyp bilmeýär. Öňler resept bilen derman sorarýarlarly. Hatda resept üçin ýörüýte blankalar hem tapdyrmaýardy. Blanka bolan ýagdaýyny dermanhanalarda derman tapdyrmaýardy. Inni bolsa isleme hökman almaly. Diýip Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy aýdýar.